Hemme salam. Oğlanlar, men Zanyal dostum. Student döwrümden el bile işläp ýören dostum. Öz Chef Power köp yerlerde Chef Power ol işledi. Şol şuun kafeci açdy berden. Kafeň yerleşen yeri hana şäher nalog, şäher nalogyň gün maňlaýyndan Akanjaýewa giren ýeriňizde. Berde burçda bolar. Iň gowy pizza, iň süýji pizza Türkmenistanda. Ona arkaýyn aýdyp bolýar. Ve iň süýji naharlar şörde bolar. Dastavka elbetde. Tokman suratda dastavka bolar. Berde daşarda oturulan yerler bolar. İçinde de yer var. May aýynyň 5-ine nesip bolsa açylış bolýar. May aýynyň 5-ine 6-syna kim gelse şörik. Men ölmem berde bolar. 50% skitke bolýandyr. May aýynyň 5-ine 6-syna açylan günü we ertesi gün. 50% skitke bolýar. Men ölmem berde bolan hokman suratda gelin. Diňe bärik geleňizde del dastavka etseňizem şo skitkany edip bolýandyr. Arkaýyn onuň şol imina siz barlarsyňyz ýaly. Imina şo men aýdan sözleriň dogrulygyny bilersiňiz ýaly 2 gün skitke delýdik. Gelýäňiz bärden zakaz edýäňiz men häzir vizitka nomeryny goýjak. Bär kafeň nomeryny ýöne may aýynyň 5-ine açylýandyr. Ýerdençikden uje gel bermeli. 10-dan 10-a çenli işler. Akanjaýewdan giren ýeriňizde görürsiňiz Aziýa tagymlar diýip ýazykdyr. Aziýaň tagımlar bolýar berde. Häzir biz içine girer, degustasiýa ederiz. Naharlaryň hemmesini degustasiýa etjek. Haýsyny halasam, şoda menü goýular. 3 köşük pizza bolýandyr. Şo pizzany men aýratyn, aýdyp geçeýin sebäbi asnawnoy dastavka pizza işlenýär. Şoň üçin pizzany aýratyn bir 3 köşük has süýje edip ederiz. Türkmenistanda iň süýji pizza bolar. Bahalar elbetde amatly bolar, biz amatlady goýarsa. Hemme zat amatly bolar. Başka yerlerden bizde arzan olur. Häzir girýäs, tagımlar barlaýas, ondan soň men size aýdyp bererim. Häzir dostumyň bergen Chef Power'un videolaryny goýjak şurada. Edýän we eden işlerini görersiňiz. Ingo restoranlarda, ingo otellerde Chef Power işlenir. Olanar pizzamız, köpüğümüz, bilşimiz ýaly şu pizzanın gyrasy galya. Şo galmaz ýaly bäri gyrasynam syr edenler. Derdiň näle? Şuň şörsem süýji, opşam pizza gas süýji de syryny görýäňiz. Çekýme edip syryp. Ýaman gowy pizzamyz bardyr. Dastavka elbetde bolar. Gapdalaryň syryna serdiň. Ýürüýt üçin gapdal galmaz ýaly etdik. Syryň taam gasowy. Gapdalyna çen syryldyr. Men ýa syr goýarýanlar ýürüýt siz üçin şu. Her hilek bolar. Edil şu wada towuk döşden edilen gurutka. Türlü pizzalar bolar ýöne hemmesiniň hem gapdalyna şuňa syr bolar. Türkmenistandaky iň süýji pizza şörde diýsem ýalňyşmaz. Galanam gelip barlak gören. Towuk kanatlary teriyaki we chili sousda. Şuňa açyk birinçi ýerler ýaryna. Ilk görelim. Nelekka. Öň şuňa sousda men halamokdum hiç ýeli. Bu ýöne gatga bolupdyr. Dastavka edip bolýanlar oglanlar. Marşakanyň içine we bayramala. Toğun kanatlary yumşaçyk bişen gatga bolupdyr. Munam hokman goşýas menü. Beef stroganoff. Berde de gölen wiriskasyndan damaşny slivka, syrly we gapdalynan şuňal püre berilýär. Bu da slivkalja, ondan karoç öz zaçaşy abyşny püre derler. Häzir barlak görýär. Nejinje bolupdyr. Kömele olmalyr mümkin. Munam goşýas. Yine menümize goşan naharımız fajitas. Bu biziň uja naharlamyza ýakyn ýöne sousy aýratyn. Soya sousdan, çiliden oňurlan, içi kömelekli, tovugyň döşü, diňe tovugyň döşüdir. Häzir ilk göre taam nälik. Nejinje towuk. Açyca bolýan eken.
Hemen çörek bilen batırıp bolýar. Bizim batırmamyza ýakyn bolgarski burçva, görnüşde pomidor, kömelek. Gasyj otdur. Ölenmedik oglanlar. Arkan gelin ber. Ýa-da dastavka edin. Men ýaly ölenmedik bolsaňyz, nahar üşürmegem size kyn bolsa, berden dakar etýäňiz. Öňüňizde tip berýär. İsteseňiz berkel ýaňy. Inni men ýaly ýaglyja zat gowurýanlar üçin goýunyň gapyrgasy halal etdir. Barbekü sowusda gow edip pişirilen yumşaçyk häzir barlak görýär sowusyň tagamjyny. Dastavkada da ýumşak galýanlar. Sowusyň tagamy gaty bolupdyr. Türkmenski stile daýynly. Gapyrgan eti yumşaçyk, gatyr yumşak pişipdir. Hemen gowzady. Ýaşaçyk goýunyň eti. Hemen halal. Kafemizin ady Azia tagamlary bolar. Nomerlary we menüni men hökman suratda goýar. Dastavka bolýanlar. Ýene bir menümizde frikase goşdyk. Ýani şuňalçyk birinçliçe berýäs. Elbetde dastavka da bolar. Tovuğun eti, grutka imini döşüdür, sıyır sepilen ve damaşny slivkaly. Men asy muňa slivkada taýlamy öňe gaty bolupdyr. Ýene ýanka meňzeş, lapşa funçoza diýilýär muňa. Şu biz bize abyşny vermişen diýerse, biz onda şuň lapşasy unla näle birinçden edilen. Edil yankı ýalyk, bu da sowus koşulan, ýöne bu tovuğun döşünden edilen. İlk görelim. Kovurttu. Bu grutka nežnže. Didiminne kabaçki va, bolgarski peric va. Yeni bir menümizde goşuljak zat, lapşa udon. Biziň lagmanyňyza meňzeýär, ajyja, çerek sowus goşulan, ajyja soýu sowusdan karşı oňarýarlar. Ýöret öz şef boruň öz oňarýar. Muny häzir ip tagymny barlak görýär. Ýene aýtmaz zat, ettiň wyryskasy, ýagny gölen wyryska diňe oňurgasynyň ýanjaşynda iň gowy ýeri, iň ýumşak ýerdir. Bu etlisi we şuň towuksan bolar. Ýene ýatlatmaz zat. Etimiz halaldır. Etem, toğum, hemme zat hiç çili dongdurulan zat yok. Halal yürüyte ilinjek soyan adamımız var. Şondan alıp gaýdanlar. Tamam, marla alayım. Etem yumşacık. Hükman suratda gelip barlak görün oğlanlar. Bir parça doyur ya. Yine aýtma zat oğlanlar. Bizde bakalar gatamatlı olar. Diyetikski nahar. Tavuk çorba hiç şeyli yağ yoktur oğlanlar. Absolutno 0 yağ gramı. Hiç yağ goşulan okşuna. Yöret öz bilyonçuk oňarlýar, şoň bilen bişirilýär. Hada tagan barlak göreli. Mene ýağjala diýip berendir no. Muňa diýetikçiler diýip bermek. Çoğran tagam gowy. İçinde tavuk, şahriye, karoçy türkleň birinji be. Ulraktır birinçden. Toğun diňe grutkasy gidýänler oglanlar. Ýani döşi başga hissat goşulýan däler. Hiç çili süňk zat atylan okmuňa. Mar şäherde diýet tutjanlar barmy? Siz üçin şu. Taam gowy bolupdyr. Munam goşat menümde. Birinji saladymyza geldi degustatsiyada. Karoçy tёply salat, içinde towuk we spesialny sowus, syr, kömelek, kabaçki, wopşem häzir iň esasy tagamny bilenler. Olnar. Ben salat hiç wagtam dakar edem. Hiç wagtam ýemem ýöne. Mundan dakar eder. Ýaman bolupdyr. Towum nezle bişen. Tagmam ýaman süýje.
Operatorun adı kıldağı başlaya operatora da vereyim. Zordur. Rakor. Hükman koşyas menü. Seredin oğlunlar. Men näre atbes tunulmy. Birinji ilk görýän men göwnüme ýarasa menü goşulýanlar şu. Şoň üçin arkaň gelýän, arkaň ilk görýän göwnüňe ýaramasa maňa jaň edäň. İkinji salat Caesar oğlunlar. İň esas aýtmaly zat berdi. Salat halallar. Tovuň diňe grutkasyndan edilen bir döş hemem towuk we içindäki hemme etler elin soýlanlar. Iminne halallar. Şoň üçin arkaň dikkat et bilýäňiz. Başga yerden et alamzok. Ýürüti alýan adamymyz bar, molla adam. Şol özi soýýa, özi hemme zadyny edip, opşam halallary. Eni Caesar barlak görelim. Grutka. Ne ýa? Tovuň hiç yer goşulýan ýerler diňe grutkadyr olanlar. Gowatdyr. Munam goşýas. Caesar salat goýanlar. Ingo Caesar salat şörde. Arkaň waka etýäňiz. Inni desertler. Bundan başga da desertler bolar olanlar. Aýratyn desertimiz jariny marojna bolar ýagny gowurlar marojna. Intak özüm ilk göremok menüde bolar şol hökman sorty barlar. Bu da bilinçik şokolat banan. Yaman gowur elmen şunu. Hökman suratda menü goýýarys. Barlak görelim. Ingo uzakdyryk bu. Hem ingo desert men üçin. Russiýada student döwrümde kafede işlädik. Şonda gowurtdym muny. May aýynyň 5-inde açylýar. Şol gün men berdi. 6 gün nesip bolsa berdi. 2 günläp näme zakar etseňiz, iýişseňiz, dastap etseňiz 50% skidka bolar. Liboy dada. Näçe köp iýişseňiz hem 50% skidkadyr.